Sermaye dawalaryny çözýän halkara merkez Russiýanyň mobil operatory MTS-iň Türkmenistana garşy eden şikaýetlerini seretmek işlerini tamamlady. 14-nji iýunda guramanyň web saytynda peýda bolan habarda suwdyň soňky karary mälim edilmedi. Ýöne bu işde Türkmenistanyň gorap çykyş eden Squire Payton Box ýuridik kärhanasynyň 15-nji iýunda ýaýradan beýanatynda öz müşterisiniň ýeňiş gazanandygyny ýagtylýar. MTS Türkmenistan mobil operatory öz işini 2017-nji ýylyň sentýabrynda toktatdy. Sebäbi Türkmenistan mobil operatorynyň ýygyllyklary ulanmak baradaky ygtyýarnamasynyň möhletini uzaltmakdan ýüze wurdy. Yapylan wagtynda onuň 1,7 million abunachysy bardy. 2018-nji ýylyň iýulynda Rus kompaniýasy Türkmenistanyň häkimetlerini özüniň MTS Türkmenistan kompaniýasyny ýurtdan gysyp çykarmakda aýplady we Dünýä Bankynyň ýanyndaky maýa goýumlary degişli dawalara seredýän halkara merkezine ýüz tutdy. MTS kadet işini açmazyndan ozal çeken ýitkisiniň azyndan $750 million töweregi bolandygyny çaklady. Ýöne soň 2019-njy ýylda kompaniýanyň çeken ýitkilerini $1,5 milliard diýip çaklaýandygy mälim boldy. Sermaye dawalaryny çözýän halkara merkeziň munyň bilen bagly çap eden maglumatyna görä, degişli kadet işi 2018-nji ýylyň 10-njy awgustynda hasaba alyndy we 2023-nji ýylyň 14-nji iýunynda tamamlandy. Emma resmi maglumatda suwdyň gelen karary aýdynlaşdyrylmaýar. Ýöne Squire Payton Box ýuridik kärhanasynyň maglumatyna laýyklykda kadetyň Türkmenistana garşy bildirilýän talaplaryň ählisini ýatyrmak baradaky karary esasynda Türkmenistana $11 million gowrak kanuny töleg we araçylyk çykdyjylary berilmeli edilipdir. Türkmen häkimetleri we media teristleri hem bu barada maglumat bermeýärler.